Türkmenistanda howanyň gyzygynyň ýene-de adatdan daşary derejelere ýetmegi sebäpli Mary vilayatynda iri we ownuq saklamalar köpçülikleýin haram ýerler, şeýle-de bal arylary gyrylýarlar. Yerli veterinarlar bu paçygaly ýagdaýlara çykylygy tapyp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Galy bertide aşy howa adamlaryň jandarlaryň saglygyna yaramaz täsir etmek bilen birlikde meýdandaky owu hojuluk tehnikalaryny hem tandan çykarýar. Tomsun gelmegi bilen soňky günler Türkmenistanyň täsirli kunjuklarynda diýen ýaly howanyň temperaturasy küllügide 50 gradusa çelini golaýlýar. Soňky bir hepdeniň dowamyna Marynyň Türkmengala we ýolatin etraplaryna iri we ownuq saklamalar keselläp bir näçe günüň içinde hiç sady mensmen ýerlerinden galman haram ölýärler. Olaryň köplenç içi hem geçýär. Diýip adynyň eferde ütgedilip Baba Nazar ağa diýilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky marly çopan habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli saxtiýetini aýan edip biljek maglumatlary äsgär etmezligi soran söhbetdeşimiz mallaryny dowamly zerur tanjymlary urdurandygyna hem garamazdan soňky hepdedäki paçygaly ýagdaýlary nazarda tutup sürüsindäki mallaryň dolu gyrylyp gutormagyndan alada galýandygyny belledi. Veterinar lukmanlar bilen habarlaşyp näme çykdajy bolsa etjek, näçe hak tölemeli bolsa da tölejek, her gün gowurda giydirjek. Ýöne gaýrat et. Mallarymyzy halas etdiýsek hem mal lukmany bugünler öz öýümizde mihman bolduk. O goşdan o goşa gatnaýar. Häzir mallar gan keseline uçuraýarlar diýerler we munyň howanyň aşa gylmagy bilen baglylygyny aýdýarlar. Diýip 30 ýyldan aşy wagt bäri çopançylyk bilen mesullanýandygyny aýdýan Baba Nazar ağa nykdydy. Yerli veterinaryň Baba Nazar ağa beren maglumatyna görä, howanyň aşy gylmagy sebäpli süňňi gowşak mallaryň içinden ýalyn etýär we bu olarda gan kesiliniň döremegine sebäp bolýar. Mal lukmany muňa özlerinde bar bolan hiç bir däri dermanyň kömek etmeýändigini aýdyp, soňky wagtlar mallaryň doku garny iýmetlenip bilmeýändigi sebäpli hem olaryň immunitetiniň de gowşandygyny sözüne goşdy. Baba Nazar ağa diňe bir çopan goşundaky mallaryň däl, eýse hojuluklardaky haýwanlaryň hem ýokurdaky ýagdaýlara duçar bolup haram ölýändigini aýtdy. Ol munyň netijesinde mallaryň bahalarynyň hem tat ýarpetde ardanandygyny belledi. Her kim mallarynyň ertire çykyp çykmagyndan alada galýar. Mundan bir näçe aý odal bir gölel tygyr 14-15 müň manada bahalanan bolsa, häzir olar 5-6 müň manada çenli aşak düşdi. Beýle nirh hiç gaçan bolmandy. Satyjylar mallaryny bazara iltenden soň olary ýerine alyp gaýdatlary gelmeýär. Şol sebäpli janawarlary geçen ýerinden ýerleýärler. Aşgabatdan we beýlek sebitlerden gelýän et jellaplar hem bu ýagdaýlardan peýdalanyp temiz mallarda degir degmezini alyp gidýärler. Diýip Baba Nazar ağa 26-njy iýunda Marynyň ýolutyny etrawynyň mal bazaryna aýlanyp görünenden soň habarçymyza gurrun berdi. Baba Nazar ağa bu ýagdaýlaryň arasynda çopanlaryň täze mallary sürüsine almakdan ýüze urýandyklerini hem gurrun berdi. Ol diňe mal eýeleriniň mallary birden haram üläýse, onda çopany hiç kile arsykatynyň ýokdugy barada dilhaty ýazanyndan soň ol mallaryň sürä goşuljakdygyny belledi. Sol bir wagtda marly habarçymyz soňky günlerde bal arılarynyň hem köpçülikleýin gyrylýandygyny anyklady. Bal arılaryny saklaýan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, ysty howanyň meýdanlardaky ýandaklary we beýlik üsümlükleri guratmagy netijesinde arılar bal toplap bilmeýärler we netijede açlykdan ölýärler. Ol muňa çykylygy hökmünde şekeri gaýnadyp onuň siresine arılara berýändiklerini aýtdy. Emma ol ýurtdaky ýiti azy krizisiň arasynda bir halta şekeriň 700-900 manat ağırlygynda bahalanýandygy sebäpli köpleriň muňa guruwynyň çatmaýandygyny hem sözüne goşdy. Mundan başga da ýurdun durul kunjuklaryndaky habarçylarymyz aşy howada gün urmasy, kan basyşynyň ýokurlanmasy ýa-da öňden bar bolan kronik ýaragsyzlyklarynyň ýitilesmegi ýaly sağlyk meselelerine duçar bolan adamlaryň has köpelýändigini belleýärler. Sol bir wagtda ýollaryň asfaltyny çilin eredýän ysdynyň uloglary, sol tanda meýdandaky owu hojuluk tehnikalaryny hem tandan çykarýandygy bellenilýär. Balkandaky habarçymyz soňky 2 hepdeniň dowamynda vilayatyň Serdar we Bereket etraplarynyň iki meýdanlarynda azyndan 3 ýanganyň dörendigini, bir hadisede bolsa buğday ýygnaýan kombaýnyň hem od alandygyny gurrun berdi. 24-nji iýunda Serdar etrawynyň kärinde buğday meýdanynda galla orýan mahaly bir kombayn od aldy. Azatlykda ýalyna bürülen kombaýnyň suraty bolsa da, onu düşüreniň howpsuzlygy jahtynden şekli çap etmekden saklanýar.
Bu ýagdaýlara saýat bolan ýasaýjylaryň anonimlik şertinde gurrun bermegine görä $14.000 kombayn oda tutuşandan soň sebite ýangyn söndürüjiler gelýänçä ol doly ýanyp turupdyr. Tehnika bilen birlikde ýygnalan 2 tonna goly buğday hem ýanypdyr. Onuň tölegine hem kärindeçä tölemeli edilipdir. Mundan başda bereket etrafında 30 sotuk töweregi buğday meýdany odaldy. Türkmen mediasynda iýunyň aýagynda howanyň temperaturasynyň çenden asa gyzykdygy barada duýdurulsa da, gün urup ketelhana düşýän raýatlar, şol sanda çağılar, köpçüliklerin gyrylýan mallar, seýlede jokramasda da ýylatyň itileşýän elektrik üçinçiligi we içimlik suw problemasy barada hiç zat aýdylmaýar. Howa şertleriniň gözegçiligi ýani Media Jurnal internet nesriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda soňky ýyllarda ýyllaryň aşy ysy gelmegi ýygzamlaşýar. We 135 ýyl aralygyndaky iň ysy ýyllaryň köpüsi soňky bir näçe ýyla düşýär. 2015, 2018, 2019 we 2021-nji ýyllaryň tumus aýlary Türkmenistan üçin iň ysy aýlar boldy. Mundan ozal ýyllaryň ysy gelmeginde beýle ýygylyk görülmändi diýip maglumatda bellenýär. Aşy ysy howanyň sebitiň beýleki ýurtlaryndan hem sowa geçmejekdigi, Iranyň käbir ýerlerinde howanyň temperaturasynyň 50 derece, Awganistanda we Pakistanda 49, Özbekistanda 47, Iran gün ortasında 50 derecelerine çelini yetip biljekdigi duýdurulýar.